Hoş ahlakı inki muhim hoş ahlakı nerede? Hemmetinden yani bir adama sen numara vermelerini biz hoş ahlak mı ya hoş ahlak dem. Hoş ahlakların adam kim? Peygamberimiz belirtdi. Hoş ahlakların adam ol bir adam deyiptir ki öz hanavadati bilen hoş ahlak. Öz oğlancıkları bilen, öz qıydı bilen, öz denanı bilen. Ola bilen hoş ahlak bolmaklık ansatdı. Sonra sen eline sağında haykırıp bilyardın, kakıp basar yardın, yüzün ağıtav edenin önüne, ona bir datip bilmeyardı sana. Eçer yağdayda hanavadan içinde hoş ahlak bolmaklık hemme dattan qavrak Peygamberimiz aytdır ekmelul mu'minine imanen. İman yüzünden en kamilrak mümin kim? Ahsanuhum hulukan, ahlaqa qavrak ve khiyarukum li ahlihi. Sizin behteriniz öz eçer yağday hanavadasına qavulmaklık deyip. Başka bir hadise geliyor ve khiyarukum li nisaikum deyiptir. Sizin en hoş ahlakın hayfi denan oğlunun şoňunda hoş ahlak bolmak deyipdir. Başka bir hadise geliyor ve eltefuhum bi ahlihi diye. Öz hanavadatyna lütfet diye mehribani biçter öz hanavadatyny. Ne kadar adamda var mutasifana. Halk bilen bilan nispet öyle hoş ahlak, güler yüz ölüçüp var ya. Öyle varanna en bir diktatör gelen yani. Dede geliyor. Doğru, nene oğlunun şoňa dededen korkulmalı. Nene hem sana ki Hudaydan korkulacak dedene aydarın. Dededen korkulmalı. Ona gurrun yok. Hem sana ki muhabbet bolşyalak bir canibi ihtiyati bir fiiligi hormat bolşyalak bir adamati bir tiyatada saklamak gerek. Şotadan Peygamberimiz aydypdyr Allah rahmet etsin ol bir atany ki oğlun şoň terbiyetinden çyrym gamçyny gıtırıp qaytdy. Bugdan gamçy gıtırdy goý. Ama şu bir siyaset şu. O zayne gerek ama Peygamberimiz näme diýär? Wa khiyarukum li nisaikum. Sizin enki mehribanraňyz kim? Ki bir adamy ki öz hanawadasyna, öz denanasyna, öz düşekdeşine baraky mehriban bolmak. Bizim Türkmenistanyna agyr paýyşlyk bar. Agyr paýyşlyk öwrenipdir. Şony gawa dolamaly. Gawa öwretmeli dinini. Böyle sana bir görýärse, gahar görende Huda Teala hidayet kone diýer. Şu qahar gelip patlaşan onu. Allah seni hidayet etsin diye. Sonra öğrenittir şola. Dilimizi qavaya öğretmektik gerek. Ejeng yine bir tapadan, ejeng hacı gittin diye şoňa. O tereke kebin yerine doğanın Mekke'ye gittin diye bayten şoňa. Şu dilini qavaya öğretmeli. Önde bir gödün ödenen safin meri. Hewar ağır paýyşmyşdyk diýdi. Ha, ýeşek, doňuz, doğman için yok demeň etýän ha. O zaman murşidine aytıptırlar. Şeyde sen falan sofin ma. Yok kefin ağına anlayadır basın. Görün adamı doňuz diýipdi, eşek diýipdi, it diýipdi. Hawa. Bütün orkasında adım tutuyor diye ortam. Yok atır etdi. O şimdi haykırdan diýipdirler ama. O zaman gelinne qaw gürümürtdir ona şeyle Peygamberimiz aýdygly. İza tasabbet ummeti saqadat min haynillah. Her wagty ki men ummatyň birbirine tewmene başlasalar, bettehaniye başlasalar, birbirinin foşu nazda verseler, Allah'ın rahmet gözünden düşer. Beytme deyiptir şoňa. Qatı korkudypdyr. O zaman o da qatı korkudypdyr. Ne adat bolgan terk bolaýam näme? O zaman öýe barandan soňra şu doktor jok bolýan, işin çekýär diýe. O moşe saatda aýtma diýip aýtdym. Näme bolýan? Ýene aýtjak bolýar diýe. Ýene ýadyn şey. Ýene aýtjak bolýar. Ýene ýadyn şey. Ahir müň dep barýan özüňe diýipdir diýdi. Doňu diýjek bolýan na. Aydıp bilenak mengdep baryan ödün adiptir diye. Şonu yana ödep bir adat boptur dinige öğrenipdir. O men sefere gidemizde dosa olan o diye hafız sen kepleğinde farsi kepleğin o mantagada farsi kepleğinde farsin ahirine ne diýip aýtýan diye bana. Men yok baba dedim. Yo sen şey diýip aýtýan. Sonra dikkat ettim. Şoň aýtýan doňuşa. Jol kepleğin ahirde ne diýen. Ine şon täze aýryp baryan bir aýda geçdi gurrundan. Dinige öğrenipdir da şoňa. Ne o günah da elhamdülillah. Şu dilini Müslüman doğan var ahim qavaya öğretmeklik mutasifana adamlar var, nagadarlar var, Hudaý taklasın zinana oğlunu şağı bir sevmeyendir ya. O namaz okuyor, mescide de geliyor. Namaz cemaattan da qalana. Peygamber'e de meňdepdir. Ama ayal, ece, bacı doğan hiç adın koymanı. Zengür soruya aýtýarlar haşim bile. Şu gurunda şunne bere oluyor ki, şu namaz okuyarlar var. Ağzına yok yapar.